Всем салам алейкум. Мы с Кемалом на месте, друзья. Гости Айлар и Руслана собираются. Ýene nesip bolsa, sanalgyja minutlardan nikadan geçmek pursatlary başlaýar. Kemal, ты готов? Как всегда, да? Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň iň agzybir, abraýly hem göreldeli maşgalalarynyň biri bolmagyny size arzuw edip, şu nika kylmak şahadatnamany siziň täze dörän maşgalaňyzyň iň gymmatly resminamasy hökmünde tabşyrýar. Bagtly agzybir ýaşaň! Diýýän iň şadyýan gyzymyz, durmuş toýuny tutýan Aýlar öz mähriban kakasynyň gapdalynda bilelikde biziň aramyza gelýärler. Hany şowhunlyja gollalyň, gollalyň dostlar. Прекрасная невеста, прекрасный день, прекрасная церемония. Owadan ýaşlarymyzy şeýle wajyp pursatda goldalyň. Самый волнительный миг настал. Для проведения церемонии я предоставляю слово работнику ЗАГСа. Вы, они были вашей гордостью. С прошедшим Такими, днем как вы сейчас рождения! являетесь гордостью для Uzak ваших ýaşa, родителей. janyň sag Вы bolsun. прекрасная пара. Toýlaryň Дай Бог, чтобы в вашей gowy жизни günleň всегда bezegi было bol. понимание Inşallah. И удачи вам Thank всем. you. Ура! Счастья вам, друзья!